Demirgazyk guşunyň dogasy. Bir gaýanyň üstüne gonan demirgazyk guşy pikirlenip durdy. Bir tarapdanam sürnüklerini kıýmyldadyp gırgatlar pişirdiýärdi. Bir wagtlar ýanyndan geçip barýan ak aýjyk oňa seretdi de şeýle diýdi. O näme? Demirgazyk guşy. Pişirdap dursaňlar. Demirgazyk guşy aýjyga bakyp "Şurdaýanmy? Men ýaradyjyma şükür edýän" diýdi. Aýjyk "Hemmämiz ýaradyjymyza şükür etmeýär." "Elbetde şükür edýär, ýöne men köpräk şükür etmem" derur. Näçe? Aýjyk apbakdy. Garlaň arasynda onu tapawutlandyrar ýaly däldi. Diňe gözleri bilen burny we gözüniň töweregindäki gara çyzyk belli edäýmese, ony hiç tapawutlandyrar ýaly däldi. Demirgazyk guşam ondan galarlyk däldi, çünki onuň gözleri, çürnügi we aýagy diýmesem, galan ähli ýeri apbakdy. Aýjyk guşadan şeýle diýip sorady: "Yaradana näme üçin sen köp şükür etme? Düşünmedim." Demirgazyk guşy biraz ýylgyrdy da şeýle jogap berdi: "Meniň has köp şükür etmelidigimiň sebäbi, men size görä has köp kömek görýän." Oňa aýjyk geň alyp seretdi. "O näleýle bolýar? Düşünmedim." Demirgazyk guşady dowam etdi: "Bolýar, diňle. Üns berem bolsaň, meni garyň içinden saýgarar ýalda. Hemme ýerim apbak." "Ýok, saýgarar ýaly däl. Owa, hemme ýerim apbak. We bu eşikleri maňa Allah Taala diňe gys berýär. Ýaz ýakynlaşyp garlar biraz eräp, yerler görne uran wagty bolsa, meniň terlerim ak we gary tegmiller alýar. Şeýdip, men ýaz faslynda da saýgarar ýaly bolmaýar. Tomuz gelenne bolsa, men goňramsyl, gararak eren kalýar. Şeýdip, tomuzam men saýgarar ýaly bolmaýar. Güýz gelenne bolsa, meniň terlerim sary renk görülýär. Ine şeýdip, 4 faslyň 4-sinde de meniň eşiklerim töwerek daşyň teýwatyň renkine meňdes renk alýar. Şeýlelik bilen Yaradan meni awçylardan we ýyrtyjy haýwanlardan goraýar. Görüp oturşyň ýaly, size görä, başga haýwanlara görä men has köp şükür etmeli. Çünki ýylyň dowamynda iň azyndan 4 gezek renkli üýtgeýär." Bu sözleri eşitenden soň aýjyk geň almak bilen agyny açyp dinläp durdy. We büýük Yaradanyň bu janlara beren bu üýtgeşikligini göz öňünde tutup, hakykatdan hem guşagyň has köpräk şükür etmelidigini pikirlendi. We ol guşagy bilen hoşlaşýarka şeýle diýdi: "Dostum, şükür edip bildiňçe şükret. Çünki munça gowluk, munça kömek elbetde müňlerçe şükür etmeklige laýykdyr. Menem öýe geçip Yaradana köp şükürler etjek. Çünki maňa da azat beren o. Bu ýaşaýyş, bu iýjek işi, bu töwerek,
bu saglyk. Hemmesi şükretmekligi wajib edýär. Aýzyk şeýle sözler bilen hoşlaşandan soňra Demirgazyk guşşagy ýarym galan dogasyny dowam etdi.